daşar ýurtdadyň ýigitlerimiz bardyr, zatlarymyz bardyr. Belli bolmaýar hiç rejimler gatygaly rejimdir. Erti bir gün ýurdun içinde bir zat bolar, halk ayağa alar. Halk mutlaka ayağa kalmalıdır. Halk sebebi Türkmeniň bir genetik kodu bardyr. Näçe adamy, näçe nemedeniň bilenem mara bir tık diýen bir şunýanak çyzyk bardyr. O ýerden geçenden soň tutup bolýan däldir. Bir Türkmen milleti bilýän-de Türkmen oýununy çellidir. Oýunundan soň Türkmen tutup bolýan däldir. Bugün bolmasa erti bir Türkmen ayağa aljakdyr. Kaljakdyr. Mecbur maňa kalmak. Başga gitjek ýok, soňuna geldik ýolum. O ýaşamak islesek, erkin ýaşamak islesek, güvenilir çağamyzyň öz topraklaryňyzda, maşgalarymyzyň içinde ertir çağalanmaz, akdyklarymyz, çoğuluklarymyz, ýoğuluklarymyz, netillerimiz o ýaşamagy üçin bugün ayagymyza kalmak zorunda biz. Evet, halkym şoň üçin daşyr töwerekde näme boljak belli däl-de. Kim biler belki töweşilen almaly bolar. Şoň üçin ýetlerimiz bardyr, ýaşylyklarymyz bardyr, ýurdun içinde bardyr. Neme bardyr? Kurslar, şeweşme kurslar bardyr, görüş bardyr, ýejine borslar bardyr. Onuň bilen meşgullanyň, urşmany bilen ertir sokaklarda urşmak üçin güýjüňiz bolsun, urşma taktiğiniz bolsun. Onu öwrenin. Daşar ýurtlardan atma terleri bardyr. Ýörite, ýara bilen atyp. Onda elinizi nemedin. Erti bir mutlak gerek bolsa elimizde yara almaly bolarsyň. Belli bolmaz bu işler ýöne bütün halk bolup ýuwaş-ýuwaşdan bugün hereket etmesek bolmaýar. Hereket edeli ýurdun içi, ýurdun daşy bir-birimize elimizi bereli. Biri parahatçylykly ýol bilen söwüş etsin, beýlekiler riskli ýol bilen etsin ýöne edeli şunu ýuwaş-ýuwaş bolsa-da, näheden desem bolsa-da şunu etmelidir. Ýurdun içi, ýurdun daşyndakileri ele bereli we milli direnişe, milli söwüşimize başlaly. Sağ olun dinleýäniniz üçin.